Salam hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizi 6 martda Amerikada New York şäherinde Süleyman Neresanyň hatyrasyna geçirilen miting bilen başlamakçy. Bilşiňiz ýaly ne gördüňiz şol video süjetleri şol mitingde adam sany kän bolmasa-da howa şertleriniň agyrlygyna garamazdan Oğul Nur Çareýewa şu mitingi gurnap Amerikanyň mass mediasynyň beýleki habar beriş serişdeleriniň ünsüni çekmäni başardy. O taýda aýdylan sözler, edilen taraplar barada siz gördüňiz bilýäňi. Ýöne şunu aýtmaly bir zat, şonuň täsiri, netijesi, onun bäramyna şuň 3 güneşdi 7-si 8-i 9-y şol bayramçylyk günler bolanlygyna garamazdan dünýäde ulukan täsir galyrdy. Bu işe beýleki döwletlerdäki kıyasap veren sportsmenlerim öz reaksiýasyny bildirip başlady. Aýdaly onsoň bir Golos Amerika diýede Amerikanyň awazy ady bilen özbek gullugy var. Olar giňişler reportaj berdiler. İnternet saytlarynyň bir näçesini şolum bar. Onu okap gördük. Gara bir ýerde bir zat bar bolsa şu metbuat torundan şu geçirilen şäherni yerli ýerden aýtdylar. Kronika Türkmenistana, onsoň Türkmen News olaram Risgaragan bolsa aýtdylar şular ýaly miting geçirileni. Taw bolsa-da Taňry ýalkasyn. Diýjek bolýan zatym watandaşlar Süleyman Neresanyň pajigaly ajy ölümini biz beýdip goýmakçy däl. Hökümet pikir etdi, wagtyň geçmegi bilen adamlaryň ýadyndan çykyşar, en asasyny basyş görkezdiler, kakasyny urup gördüler, ejesini mejbur etjek boldular, o zatlar bolanak görüp dursuňyz, olur boyun egjek adamlar däl, bir adalatlygy, olur adalaty talap edýärler. Çağılarynyň ganyna galan jenayetkarlar halkyň öňüne çykyp suud edilmegini isleýär. Bizim şonu isleýär. Süleyman Neresany urarlar, öldürürler, olaryň arkasyny durarlar, kim bilen göreşipdir, kimi urup ýeňipdir. Süleyman Neresi o barada durly gurrunlar barda adyny aýtmagy dili barana hökümetiň. Diýmek hakykatdan şol diýilýän gurrunlaryň jany bar. Şol Berdi Muhammedowyň aýalym däl-de oýnaşynyň ogly şol taýda okuyan eken şol Polisiýeski akademiýada. Bulara urmaga, yıkmaga, rus dilini aýdan guruşa diýär-de, şo boksda guruşa var şeýle zat, şo perçatka bilen urýan-da. Bilem şo göreşde de şolar ýar guruşa gerek bolar, egne nadarp ýere pul çawurmaly, nämesi haklary var, oň aýallygy var da gurban gulyň ol voleybol oýnanyny şol karşıdaşlaryň eli bilen ýüzüne urup, burnuny ganydyp diýişini öp beren. Bular şo edenetdiliň aňyr çetine çykan haramzadalar faktyşdy. Bu çağarym şo guruşa ýaladip, urup ýenjip ýykylyrja, kene bilem alda ýerim ýüzüne pul çawurdy. Berekelle. Şon üçin olar pikir edýär, biz basyp ýatyrarsyk. Görse bolanak, bütün dünýä ýaýrady. Bütün dünýä ýaýrady şu azy habar. Men pikir edemä Gurban Uly Daşary ýurtda elini uzatjak prezidentiň barlygyny, ýa döwlet ýolbaşlaryny, ýa-da sport komitetlerini. Ýöne şunu şu başlanan işi soňuna çelli alyp barmak üçin biziň halk bolup şu günnelik şu işi alyp barmagymyz gerek. Ýatladyp durmagymyz gerek. Yerli ýerden hana adamlar ýazyp otylar, kim Habib Nurmagomedov ýa-da kim McGregor ýa-da kim sport komitetleri ýa-da halkara guramalar ýa-da kim aýda goýa, kim tewir galary, kim prezidentlerini öz döwletlerine ýutdy. Berekella hemmäňiz. Şeýle hem bolmaly. Goý diktator bilsin, indi mundan beýany olan öden ýeke jenayetem geçmez. Ýöne ol görýäňizmi? Şol jenayetin
Şu öňkü jenayetler ýapyldy da biz meýinne ölen ýyllarça müňlerçe adam marada görüň açylmady. Marada bir urulyp ýykylan ýa-ni awtobus aky wepat bolan 26-28 çağı bardy. Her şuna çelip bizde habar gelene. Ýa-ni Lewapdaky ýanyp ýogalan 4 çağı bardy aýdyp berdi. Hökümet indi şu zatlardan gorkup durda üstü açylmasyn diýip. Bunun ne görýärmi? Şol gorkunjyny olgun aýdyp berdik de gelin video rolü goýduk. Ýylan etrabyna ýanyny ýogalan 7 çağı bardy. Şo taýda çağıjyklaň daýsam çykyş edip aýtdy da. Indi hökümet şo taýda gıykylygy galdyrmajak bolup, eýýän baryp şolara para peşke södüredi. Nähil formada şo taýda şol yanınca remont edip o içine yankı suwa gadan bolup üçegün goýup o howling daşyny tertibe getiren bolup şeýdip şo çağılan ejesini rady edi. Şeýdip şo çağılan daýsyny görledi. Aýsa bolsun etrap ýol başçylary, aýsa bolsun ine plan adamlar. Şeýdibem şo taýdan hamany gapdalan ýörep barýan bir oglan ay dost mene sowuldum gördüm mene ser öňüzüne adamlar bejerip berdip şo hökümetiň propagandistlary ýalaklary surat alyp öwredýärler. Gelin indi şu moral tarapyna seredelim. Bir tarapdan şol daýysy çykyş edip aýtmadyk bolsa, goýmadyk bolsa, hökümet şo maşgala bardy diline mi ýarmady? Etrap eme ýol başçysy däl hiç kim şolan gapysyny tyrkyllatmady. Näme Türkmenistanyň pazar bolup ýanyp ölýän adam admy her günne diýilen ýar şol real waka bolupdy. Ýöne şol daýysy çykyş etdi, bir tarapdan şol gowy boldy, bütün dünýä gördü belli ine şol real tragediýaň bolanlygyny. Olaryň hökümet ýok diýip biljekler. Derre uğratlar adamy üstüne şol Süleyman Neresankiýaly halk özükmesin, bilmesin, üstün basyryldy. Ene jaýyn gurup berýär, içine aşgoş alyp berýär, ene muny ýumdurdylar o maşgalany. Daýysy çykyş etdi, sag bolun, ene hökümet kömek etdi, etrap kömek etdi diýip öz dili bilen aýtdy, ana olam bar. Bolýar. Biz öz bilenimiz aýtdyk, dünýä ýaýratdyk, eger şolar çağılan ejesi we daýysy hökümetin şu öňüne oklanan zadyna rady bolýan bolsa ol öz işleri çağı olanky biz olary planda dogry etdiň ýa ýalňyş etdiň diýip barmak çomultma ýagdaýymyz ýok. Ýöne kemçiligini aýtmak, düzeltmek gerek. Ene şu taýda kanun çykarjy hökmünde men size bir zat aýtmakçy bolýan, watandaşlar dogry düşünün. Ene şolar ýaly aýdelin pikir edelim, bir samolyot uçup barýar, şoň içinde oturan adamlar samolyot partlady ýa ýere gaçdy bir tehnik sebäp boýunça içinde näkiler ýok bolanmasa, şoň içinde näçe adam oturan bolsa, şoň her birini şol samolyotyň eýeti ýanky kampaniýa $100,000 pul töleýär. Şo öwedine. Şol adamlar. $100,000 her bir adama. Bir maşgalada şo taýda samolyot 2 adam uçup barýan, çağalar bilen 3-4 bolup uçup barýan bolsa, şo suwma her birini $100,000 köperdilip, şolaň ýygyny galan çağalaryna ýa ýakyn howsarlaryna gowşurulýar. Ondan daşgary. Ýewropa döwletlerinde her bir adamyň öz şahsy strahowkasy bar, strahowaniýasy. Bir zat bolsa, ýygyňda galan denanyň şo sen strahowaniýa puluny alýar. Sen şol sen jaýlamaga da ýetdi, 3-7-ňi 40-ňy 100-ňi 40 ýylyny hemme zadyna ýetip dur. Ol ýygyňda galyly kösenjekler bu malyny garasan nerden alaldy. Hemme zady ýetdi olam bar. Ol $100,000 üstüne berilýär bir adama. Ine adam döwlet adam üçin diýilen döwletlerde şoňaly kanun işleýär. O taýda 7 çağı ýany böldi. Bir belleň şonu. Olam hökümetin günäsi boýunça diýip men hasap edýän. Näme üçin? Indi detalny seredip görýär. Ýurdun içinde kriminal ýagdaý gaty agyr jenayetken gapyny açyp goýup gider ýaly zatlar howlingde duran zady ogrulap gidip durlar diýip adamyň öldüri ýazyp durdy. Gije girimde gapyňda daňry duran malym bolsa diýerler diýdi. Sebäp halk açlyk ýagdaýa geldi. İş ýok, gazanç ýok, pul ýok.
bir-birinin zadyny ogurlamaly ýagdaý. Şonuň üçin işe giden adamlar öýündäki çağalaryny içinden gurtlaryny ynanman daşyndan gurtlak gidiýärler. Daşyndan gelip ogru girmesin. Şo mezbur edilen adam, şoň ejeti daşyndan gurtlak gidiýär çağalaryny. Ol çarjygda da şoň ýaly boldy da 4 ýyl ozal ýazylan eneke ýa näňki daşyndan gurtlak giden üçin şo çağalar öpär. Näme üçin daşyndan gurtlanýar? Sebäp goňşy ynam ýok. Sebäp adamlarda beýrek ynam gasty. Ol gapy gurpy ýaşalýan döwür owaň içinde şäheriň içinde ol men ýaşlygymda galypdyr çağlyk döwründe. Indi olar ýaldat ýok, her bir äpişgän öňüne şular ýal reşotka dur. Ogry jumur girmesin. Emma şu zatlar Şweçede görmersin, howlum ýok, bärde haýatym ýok, staketnigem ýok, gapylarym açykdyr. Külüsler maşynyň açary maşynyň içinde. O werne magazynyň adyny onun mästen maşyn duran kysymyň hemmesem işläp durýar, içinde adam ýok. Şo ýet magazynyň haryda çykkança maşyn sowumasyn nip goýýar. Islerini adam minip türk gidip bilýär, ýöne şonu edýän adam ýok da bärde. Ogurluk ýok dibine. Iki kata bir 10 ýyldan bir zat bolaýmasa bular ýaly o werlerde asla ogurluk ýok. Ne diýjek bolýan adam indi şu maşgalaň mysalyny. Indi gördüňizmi? Ol enesi gulplak gitmäge mezbur. Sebäp hökümet halkyň ilatyň howpsuzlygyny öpçüneden ak. Ýöne şol döwletiň içinde şuň kun hasabyny her 10 adama bir polis bar. Her 10 adama. Onu olar näme işler otaydy? Jemgyýetçilik emani abadançylygyny, arkaýynçylygyny, goragyny öpçünetmeýän bolsalar. Ene hökümetiň birinji günäsi. İkinji hökümetiň günäsi şol gün gije akşam şol Sibede çürlüpdir, ýylalydy. Çağalar, şu öýde galan çağalar garankydan gorkup öýde semzat barmar şonu ýakypdyr. Şondan ot tutosyp gidipdir. Soňra ot tutosandan soň öýüň içine gaz balon ýarlandyrdy. Ene be ikinji günäsi hökümetiň. Näme üçin ışık ýanyp duranak elmiden? Ondan soň öçüriljek bolsa, mesela men Şweçede ýaşap otyn öçüriljek bolsa, saňa bir hepde ýa 10 gün öňünden hat ugry diýerler. Aýyň plançasyny plan sagatda 2 sagatlaýyn bir ýa 3 sagatlaýyn ışık öçürijekdir. Şol öçürilýän ışık 4 sagatdan geçdi, diýmek hökümet ýa şol ışık elektrike teredýän edara ýa gurumy saňa pul töleýär. Şu haladynlykda duran zatlyň öwüzi emezine şol daýlananlar diýen pikir bilen daýlanyň işi ýok. Ýöne saňa şoň pulun töleýär. $50 $40 berýär. 4 sagatdan ýokary geçse 10 sagat geçse, sutkalap bolmasa onu ol galyp gidip otyr. Ýöne Türkmenistan olar ýaldat edilen döwlet adam üçin bolsa, ol diňe ol halkyň depesine galga oturan adam üçin ýa-da oň tohum üçin. Bir de beýle goýaly. Indi ikinji hökümetiň ýanky eden jenaýatyda günäsi. Indi üçüncü günäsi hökümetiň birinji pazaryny maşyneli suw bar, bu nasosy işlerini akdy. İkincisi gelýär, nasosy işleýär, içinde suw ýokdy. Birazjyk pürküpdir, gotorupdyr. Bir topar akyllarlar maňa aýdýa, goşadyrlar üçin näki. O diýär, düşünmäsiňiz diýär, ol diýär, islese pazaryk bir maşynyň beýleke suw alyp sepip bilýär diýerdi. Ol diýenak näme üçin ol maşyn näçe ýagdaýda gelipdir, odu söndürmäge. Akla göre diýär, şol şotaty, şol hökmen biriniň suw alyp bilýärdi. Sen hanyget gitdi şolara instruktaj ber, näme üçin şolar şu zatlary bilen ak bir maşynyň beýleki maşyny alyp suw goýup bolýarny. Nähil adamlar ol ýalgyn söndürüji bolup işläpdi. Olaňam derejesi, bilimi, başarlygy, ukyby, ene şondan ibaret. Ol otada bular ýal tragediýede, bular ýaly akyl satmak gerek gelip düşünýän. Sebäp gidip ýapdan suw alyp bolýar diýär. Ýapmam olayım töwereginde. Gyşyň aňdagyny da şowdy ýapbarmy doňmanyň. Bir diýilýän zady özüm giýjelikdi. Kim tapsan ol ýaby, näde suw almaly onu? Rayım yanıp dur. Garaz ine 2 maşynym näsaz. Bärde de hökümetin gönü günäsi. Diýmek şol hökümetden
şu çağalın öwedine hun talap etmek hukuku var da şu çağalın enatasının. Her birine şolaryň $100,000 diýmäge suda berip şonu talap edip alma haky bar. Häzirem bar şol haky ya hukuky. Ýöne olar eder etmez öz işi. Şu ýangyna şu taýdaky bolan şu tragediýa, 7 çağan ölümini hökümet günäkär. On enesini, atasyny, goňşusyny günäi ýok. Günäh hökümetde birinji, ikinji, üçünji agzap geçdi. Şu zatlar üpçün etmenden sonra ene şu ýangyn döredi, şu ýanganyň netijesinde de çağalar wepat boldy. Diýmek, hökümet doli jogapkärçilik çekýär. Enne şu zatlar talap etmeli enata ýa daýysy bolaýmaly. Näme üçin olar diňe şol jaýyň kosmetik remontyna rady bolýar? Bar şu hökümet şonu kän harjatdy diýse $10,000 beripdir diýildi. Ezen o taýda $700,000 almady ol hakyň bar. Ol bir kompensasiýa hökmünde. İkinciden jaýyňdy keltmeli şoň üstesini. Ol iki. Üçüncüden şol hökümetiň sübede çören edarasyny, ýol wasatyny, pazarnyň ýol wasatyny dol şol gelen iksan raşýodyň ählisini Jenaýet kodeksi boýunça jezasyny bermeli. Edilim şo zatlar ýok. Ene halk şol ýazady özi bagyşlap otursa, ondan biz adalaty nerden gözläp tapmaly watandaşlar? Eger biz özüni şol ýaly ýagdaýymyz, düşen ýagdaýymyzy özümiz öz öýümizin ýemesini goramajak bolsak düşen ýagdaýyny, onu kim gelip gorap bermeli? Ene uğratlar material biz koyduk. Bütün dünya ayan ettik. Gidin indi sonuna çelli. Yazın ardanızı. Bar dünya kuramaları. Berin şolun dokumentlerinin kopyasını yanın çağılan. Ardanızı yazın biz ondan uğratmalı yerine uğradılı. Yok şuun son tölemeselerim ertesi gün siz onu hükümetten gelecek hükümetten şu zatları kompensasyon hükmünü alıp biliyorsunuz. Yön eger şuun siz hökümet bilen razylaşsaňyz gelecekde kim seretjek siziň arzaňyzy? Täze Türkmenistan. Bagyşlan hiç kim. Täze şuun kun şu hökümetten talap etmeli. Talap edeňizden soň tölenmeýän bolsa, ýa siz alap eliňizden alynýan bolsa, başga zat emläňiz alynana siziň eliňizden. Siziň çağalaryňyzyň jany alynýar. Ene şu meseleni men şu taýda goýýar, şol dogan garyndaşlarynyň, hosarlarynyň dykka emesini, çözgüdüni onu özleri bilsinler. Inni ýene de bir aýdylmaly zat, şol Süleyman meseleni men ýene bir gezekkä atladyň. Her gün şu mesele gozgalyp durlar. Kanallı bärde menne gozgolsun, beýleki ýerde watandaşlardan geljek hatlar bar, ýazgylar bar, halkara guramalar bar. Şunu biz goýjak gel. Täz adalatly soňuna ýetýänçe. Gider şol. Şoň üçin biz döretdik Süleymanyň depteri diýip. Ine şol depter ýurda baramyzda ine şu öz halkyny jenaýet eden adamlaryň eli gany bulanan adamlaryň atlar şo depterden geçip gider. Şo bilenin jezasyny alarlar. Kan edilen teklip watandaşlarymyzdan ine Süleyman Nereseň adyny mektebe dakmaly, Süleyman Nereseň adyny şol okan mektebine dakmaly, ýa-ni şu Babarapdaky mektebe dakmaly, şäheriň ortasyna ýadygarlygini gurmaly, Gurban Gulyň heykelini aýryp oňkyn dikmeli. O zatlar ediler, watandaşlar hemçin ýok. Parlament karar kabul eder, şo bilenem goýular. Daşawda da okan mektebine ady daklar, heykel goýular. Sport mektebine de, şäheriň ortasyna da. Hana pälwanymyz bar, Altymrat Orazur diýip. Takarçaga da goýular, Marda goýular, Aşgabatda goýular. O zatlar rundulana. Olar hökümet şu güne dalp şu zorluklar, horluklar bilen ol adamlar dünýeden ötüren bilen halkyň ýadyndan çykana. Şoň üçin şu zatlar şol depterde gider, häkleti iýde gider. Men size şonu aýtmakçy bolum. Inni ýene de bir mesele bar. Şuň 4 bolup ýanky ýaşlarymyz bar, Kemine, Aýdyn, Saparagy men 4 bolup şu ýangy giýişlik mundan bir 2 sagat owul sagat ýarymlykdan gowrak 2 sagat owul
yazı etdik. Erti şonu görürsün. Şol yazgıda bizim diýenim ýanky Milli Halas Ediş Komitetimiziň göz öňünde tutýan işleri, edilmeli zatlar, planlary, o nähil edilse, ilkinji nowatda bizim ine şuun kuny gelip düşen ýagdaýymyzyň sebäpleri görkezilýär. Nämeden emele gaty edilip kartinkalar bilen goýulan piramida görnüşünde görürsüňiz ine erti. Ondan şu emele gelen ýagdaýyň çözgüdi. Olam bar. Görün, seredin, dinlän, netije çykar. Ine şol bizim täze urjak bolýan Türkmenistanymyzyň proýekti. Taslamasy bizim göz öňünde tutýan zat. Şu zatlary baramyzda bir ilkinji günden ýola goýjak zatlamy. Ine şu Halas Ediş Komitetiniň göz öňünde tutýan planlary, etjek işleri. Men näme şunu size şu taýda şuwny aýdýan anons hökmüni öňünden bildiriş hökmüni sebäp bir topar agzy boş adamlar ýazýardy. Ine Saparykly bilen Harmurad söýün hakimiyeti basyp aljak bolýar. Bular öýde bir zatlar etjek bolýar, wezife gerek şulara diýip. Ine şu erteki ediljek çykyşlary göz öňünde tutulýan maksatnamalar, öňkü maksatnamalar bir real şu basgançyk bolup gitjek zatlar da ýygy kän bor bu gepleşikler. Ýöne erti şu birinjisi. Şonu hökmän görün. Ine şu taýda göz öňünde tutulan ediljek işlerin ählisi. Ondan pikir edip görün. Şu taýda bir diktatora ýa iki diktatura ýol barmy? Ya ýokmy? Hakimiyet basyp alınjakmy? Ya şu taýda kollektiwlerini işlenjekmi? Şu zatlar halk çözmelimi ya bir adam çözmelimi? Ine şu taýda bir topar zady jogap taparsyňyz. Galan meselelere de şoň her bir punktini aýratyn gepleşip geçirip o soralara da jogap berer. Ine bizim Milli Halas Ediş Komitetimiziň ine birinji başlangıç işi şu, basgançagy şu. Ýurda barylmadan ogul halka aýan edýär, etjek işlemedi. Şu zatlarym hökmän ýerine ýetirilip, hana tüweleme zehini daşýaryan ýigitlerimiz, gyýlymyz bar, işläp otylar üstünde. Ähli proýektler. Men ozal aýdyp gelýän watandaşlar hedende ýyl ýarym boly wagt berdi. Döwleti ýaşlar dolandyrmaly. Gelecek şolonky. Biz daşandan şolary himayetçi. Tejribemizde bar zatlar aýdyp bermek, maslahat bermek. Şolary arka durmak, bileleşip işleşmek gereklerini ine biz şoňa bar. Allah Taala näme ömür beren bolsa. Ýöne döwleti ýaşlar dolandyrmaly, hökümeti ýaşlar dolandyrmaly. Parlamente oňa dürli ýaşdaky adamlar gelip biler. Ýöne esasy da görüp otyr. Ýewropada haýsy döwletlerde, ýurtlarda öňe gidişlik bar. Diňe şol ýurtlarda ýaş dehillerin iş alyp barýan ýurtlaryna, ýaş dehillerin ýa-ni alim bolan döwletlerine, ýaş konstruktorlaryň ýüze çykan döwletine. Biz aýdyp berdim, hana goňşy döwlet Finlandiýada premier minister 34 ýaşlygy, oň iki orunmasary 32 ýaşynda. Ene tigirläp otyla dünýäň iň bir ösen döwletiniň biri Finlandiýa. Näme üçin şeýle bolýar? O taýda düýpli gurulan döwlet bar. Bizde döwlet ýokdy. Hökümetem ýok. Konstitusiýaň ady bardy, özi ýok. Oň üçin ýazylan ähli zatdan halka diňe borç berilýär, hukuk ýok. Ene şoň üçin bizde hiç zat bolmanlygy üçin şu güne düşdik. Ene şolary biz ýazyşdyryp goýduk, tertipleşdirip. Baramyzda konstitusiýaň proýektini göni meclise hödürlenir. Goý meclis seretsin. Biz şonu taýýarlap barýar. Konstitusiýany aýtdyk, biz şu 24-nji ýylyň oktýabryna Türkmenistan Respublikasy döredildi. Ene bizim döwlet başlangyjymyz şondan gelýär. Ene şo ýyllardan biz hasap edýär senämiz açan Türkmenistanyň düýbi tutuldy.
Täze Türkmenistan'ın konstitusiýasyny ýyl sanawy şondan gaýdyr. Ol niýasyňam döreden hemmesi döwleti de temboýla bu guşkellenken bagyşlanýar. Şu zatlary men size öňünden aýdýan sebäbi erti gaýrat edin wagt tapyndy. Şu erteki ediljek çykyşy, şol başlangıcı, şonu dinlen. Özüňize şonu kopya edinde bir ýerde goýun, soňra öwran dinlen. Wagtyňyz, mümkinçiligiňiz bolsa ýurda uradın, ýurtda kylyr dinlesin. Şu bizim geleceğimiz bilen bağlanşykly materiallar, şu täze Türkmenistanyň düýbini tutmagyň ýollaryny biz şu zatlarda görýär. Halktan gizlenip edilýän zat ýok. Halka çykaryp kartinkalarda goýuly şol seredin görüň bilin. Şon üçin men aýdýan erti gaýrat edinde wagt tapyndy, şonu seredin, aňyrda kemeni goýar ol Türkmen sesinden. Erti giýişlige ýetişir nesip bolsa. Öýlen goýmagam mümkin. Şol işleri baha vermek, şol işlerden netije çıkarmak, sizin borcunuz vatandaşlar. Ya sizin islegiňiz. Seredin görün. Göwnüňizden turýarmy? Ya turmayan zatlar näme bar? Onu medeniýetde dil bilen şu taýda kommentlarda ýazyň. Şu ýerler şeýlerak bolmaly, ya şu ýerler şeýlerak edilse gowy bolardy. Siz halk eger gelip şoňa gatnaşýan bolsaňyz, gatnaşjak bolsaňyz, ol Milli Halat Ediş Komiteti ol bütün halkyň borçy, bütün halkyň gatnaşmagyny edilýän iş. 100% ilat gatnaşmasyn, ýurduň içine näkili şuň aktiw girip bilenek, ýurduň daşyna nakylyny gelmäge dolu mümkinçiligi bar. Gelsinler, aýtsylar, biz şu zatlary edebiljek ya baramyzda şu zatlary etjek. Kimin näme wezipe hantamaçylygy bar? Başarnygyna göre öz baran ýerine işini alır. Bize aýdýany, bize 10 miňlerçe wezipe döwletde, hökümetde bir näse ýere ýetçiligini, vakantny, boş bolupdy. Bugünkü wezipeýle oturarlardan halkymyzda asla peýda ýok, bolmadym. Ola pary peşgeşe öwrenen adyny, ola lüstrasiýadan geçmejegim görünüpdi. Şon üçin sizden etjek haýyşym watandaşlar gaýrat edinde şu zatlary üns berip dinlen erti öz netijaňyzy çykararsyňyz, ýazarsyňyz, aýdarsyňyz. Ondan şol geçirilen miting üçin o taýda diňe oýla çary badar, men birinji gezek özüm dün öňüne eşitdim, şol mejlis çarif oýla çaryndan dogany kan jigit eken. Özüm Amerikada kickboxing boýunça çempion. Türkmen. Şol Türkmenistanyň ýaşan bolsa, şo ýigidi çempion ederdiler. Ýok. Altymurat neresen gününe düşerdiler. Şeňmi? Ýöne Amerikada insana we onuň hak hukuklaryna hormat goýulan döwlet ana özüni görkezden ýigit şol. Men şu taýda bir simbolik zat gördüm. Süleyman neresen eden arzuwy men Amerikada Türkmen baýdagyny galdyran. Ona meýser etmedi, ýöne oň ornuny Amerikada çempion bolan ýigit Türkmenistanyň baýdagyny alyp Süleymanyň portreti bilen durdy şu taýda. Şu zatlar biraz teselli berýär adamyň ýüregine. Sağ bolsun, Taňry ýalkasyn. Oýla çarna size de minnetdarlygymy aýdýan ýanky mejlis, size de beýleki gatnaşan adamlara da, kömek ýardam eden adamlara da. Halat Ediş Komiteti'nin adynyň size öz minnetdarlygymyzy bildirýär. Şonu aýdýan. Sağ bolun, şolar ýaly çykyşlaryňyň höwri köp bolsun. Beýleki watandaşlarymyzdan geler, gatnaşar, ýazar durar, o barada görüň ýok ýöne. Halkyň şu eden ören sahawatly hem insan perwerlikli işiniz üçin öyle çarını masalaňyz bilen ören minnetdar. Şonu ýollaşlamada aýdyn diýdi, şonu men halkyň size ýetirýär. Boranna watandaşlar saglykda görüşelim, sag oturun. Gijaňyz rahat bolsun.